Goňşy ýurtda sewda ykdysady, alma çeýniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toparynyň 18-nji mejlisiniň Türkmen Özbek işgörler geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň ýokary guramaçylyk derejesine geçenligini aýratyn bilýärliklidir. Şolar wagtyň özüne Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde ýurdumyzda öňdirilen haritlaryň milli sergisiniň taryhy ähmeti bolan çäre öwrülmegi gowundyrjy ýagdaýdyr. Munyň özi gahrman akadamadan başyna başlan asyrly işleriniň hormat prezidenti bilen ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygynyň sağlaşyk üstünlüğiniň nowatdaky beýanydyr. Türkmenistanyň öňdirilen haritlaryň Daşkent şäherine gurulan milli sergisine telekeçi düdümleriň 60-synyň we pudokloýun dolanýan edaralarynyň 10-synyň haritlary we gymmatlyklary görkezlen sergi iki ýurdun ugurdaş düdümleriniň arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň netijeli häsiýete eýe bolýanyny görkezdi. Garasa Türkmenistan ösen senaga döwletini öwürmek bilen bütün dünýä ýokary ykdysady ösüşiň serişdeler mümkinçiliklerini hem-de ýurdumyzyň ägirt uly kuwwatynyň nusgasyny görkezýär. Ählimumy dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna çalt tepkine goşulýar. Bu ýerde beýik üpek ýolunyň häzirki zaman şertlerine dikildilýän işler bilen tanyşmaga giň mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyň ýeten sepgitlerini hem-de geljekki ösüş meýnamalaryny açyp görkezän giň gelimli sergi hyzmatdaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň milli önümlerine bagşlanan sergi türkmen işgörleriniň tejribesini, üstünliklerini we mümkinçiliklerini, oň milli maksatnamalary, şeýle-de hormat prezidenti bilen ýurdumyň innowasiýon ösüşine bäsleşige okyply hem-de eksport ugurly önümçilikleri döretmäge gönükdirilen özgertmelerini durmuşa geçirmäge goşýan uly goşandyr görkezdi. Ykdysadyň hususy bölegini hewslendirmek we gollamak meseleleri hemişe döwletimiziň üns merkezinde durýar. Milli serginiň şäherlerine iki ýurdun ugurdaş düdümleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen duşuklar netijeli häsiýeti bilen tapatlandy. Olaryň dowamyny Özbegistanyň işgör düdümleriniň Türkmenistan bilen ýola goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge bolan gyzyklanmalary beýan edildi. Bellen şäherli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek üçin ähli amatly şertler döredilen türkmen bazaryna öz ornuny pogtalandyrmaga istek bildirýän işgör düdümleriň wekilleri degişli ugurlar boýunça gatnaşyklary ösdürmek babatda anyk teklipler öňe sürdiler. Özbekistan Respublikasynyň premier ministriniň ornmasary bilen bolan duşukda iki ýurdun döwlet başdanlarynyň ýygydaly tagalasy netijesinde iki tarap bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösüşiň täze derejesine çykanyny taly. Şundan dürli ugurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklary ösdürmek üçin zerur mümkinçilikleriň iki taraplaryň oňun şertlaryň bardagy belleneli. Daşkent şäherine geçirilen Türkmenistanyň öňdirilen haritlaryň milli sergisi, oň şäherlerine gurulan duşuklar, geçirilen gepleşikler Türkmenistanyň hem-de Özbegistanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň barha pogtalanylýanyny görkezdi. Mejlisiň ahyryna sewda ykdysady, alma çeýniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toparynyň 18-nji mejlisiniň tesirnamasyna, şeýle-de Türkmenistanyň Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky sewda hyzmatdaşlygy hakyndaky tesirnama gol çekildi.